بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بون قطامضم الطاغوت ينقطامضم دوامي يعني كافركم geçen kitapta näme durduk Allah Teala bir iman ettim diýse nähil suratda ha iman eden bolsa şol adama näme iman etdi diýilýär diýdik. Onam gysgaça näme diýdi? Yani hakyky adam bir Allah iman edenligini biljek bolsa ve tuhlisa jemi'a enwa'il ibadeti kulliha lillah ve tenfiha an kulli ma'budin siwa. Şunu açıklap koyup doğrudamy? Yani kim Allah iman eden boljak bolsa näme etmeleken ibadet diýilýän zatlaryň hemmesini bir Allah arasynda etmeleken ve Allah'dan başka ibadet edilen zatlaryň barsyny terk etmeleken. Şunu kim şoň alak edip bilse bir Allah ibadet etse Allah'dan haýyrlar umid etse ve gyssanynda onu çağırsa Allah'dan başka ibadet edilýän ýa haýyrlar umidler edilýän zatlaryň hemmesini terk edip başarsa näme şol adam Allah iman eden adam diýilýär. إن إذا نامت وتحب أهل الإخلاص وتواليهم وتبغض أهل الشرك وتعاديهم. Bu getiren adam yankı imanın lazimi. Şunu her bir zadın miyvesi olmalı doğru değil mi? Lazimi değil miyvesi hükmani suratda bermeli zadi. Haçanla iman şu derecede otursa diye. Yani Allah bir iman ettim deyip ve iman edenden sonra näme hakiki bar ibadetlerin näme Allah edip Allah'dan başka ibadet edilýän butlaryň, çöplerin, gabrlaryň baryny taşlandyň. Hükmani suratda şonuň iman näme miwa bermeli. Onuň bermeli miwelerim näme tuhibba ahlal ihlas. Hakiki näme Allah iman etýänler sen söýmeli. Halisan lillah bir Allah ibadet etmeliyänler söýmeli. Ve tuwalihim ve olara näme arka çykmaly. Gyssanan yerlerine sen näme şolara yardımçı bolmaly. Elinden, dilinden, malyňdan näme başarýan bolsaň kömek etmeli. Ve tubghida ahleş şirk ve müşriklerim sen ýigrenmeli. Şunu müşrik diýilýän zatlarym sen näme ýigrenmeli, şirk etýänler ýigrenmeli. Şirki ýigrenmeli we tuadihim diňe ýigreneniňe metenak we näme elinden, güýjüňden näme gelýän bolsa olara garşy näme düşmançylyk etmeli. Kim men Allah iman etýän diýem. Allah iman edenler söýüp bilmeýän bolsa, müşriklerim ýigrenip bilmeýän bolsa biz oňa näme diýär? Gitte täden iman etdi diýär. Şunuňmy? Ve hadihi millatu İbrahim diýär. Hatta İbrahim aleyhisselam'ın näme çağıran dinem şu diye. İbrahim aleyhisselam näme etdi? Bir Allah ibadet etdi ve Allah ibadet edenler söýdi ve Allah ibadet etmekligi söýdi ve näme şirki ve müşriklerim ýigrenni. Şu İbrahim aleyhisselam'ın dini ve İbrahim aleyhisselam'dan soňky gelen peýgamberleriň hemmesine hatta Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Allah Teala näme diýdi? İttabi millete İbrahim diýdi. Şunu İbrahim'in näme dinine eýer diýdi. Yani senem İbrahim'in tevhide gelişele senem tevhide gel İbrahim'in tevhide çağır senem tevhide çağır İbrahim şirki ýigrenip näme şirki we müşrikler özüne düşman saýşarak senem şirki ýigren müşriki ýigren we olar näme özüne düşman saýdy. Men safiha nefsehu ha allati saffaha nefsehu men ragiba anha. İnne kimde şu dinden ýüzewursa diye ha saffaha nefsehu diye özüni samsyk etdigidir diye. التي سفها نفسه من رغب عنها kimde näme ragiba anha şu dinden näme yüzdönürse diye şol adam eýem özüni näme samsyk saýdygydyr diye. Şunu ente metinde dur. Ve hadihi millet İbrahim diye. Näme tevhide gelip tevhidi söýüp ehli tevhidi dost tutup dogan tutup şirki ýigrenip müşriki ýigrenip we olaram düşman tutunmakluk näme İbrahim'in dini eken. Kim ragiba anha kim şu dinden şu akideden şu anançdan näme ragibe diýdi, yüzdönürse diye. Şu aqidan istemese diye seffaha nefsehu diye. Şol adam näme özüne men akmak diýdidir diye. Şunu. Enne açıklaýar Şeyh Fawzan hafizahullah näme diye. Hada min lawazim et-tawhid. Yani Şeyh Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah yani qaydan sözler diye näme senin tawhidin talep etýän zatlar. Sende tawhid otursa şu tawhid sen näme şu zatlar itermeli hukman. Senin tawhidin, senin Allah eden imanın näme Allah'ni birlanlar söýmekligi we şirk edenler ýigrenmekligi itermese bolanok. Şoň şu kimde kalbynda tawhid otursa, şu tawhid näme lazim etýär, sana buýurýar ýanky agdalan zatlar etmekligi. Men wahhadallaha we kafara bit-taguti fela budda an yuwali diye. Yani kimde Allah'ni birlanmaly diye. Men wahhadallah.
Kim yani ibadet diýen zatlarynyň hemmesini bir Allah'ın ýoluna etýär. Ibadetde bir Allah'ny birleýär. Ve kefara bit-tagut. Ve tagut diýen zatlaryň hemmesini inkar etýär, red etýär, kabul edenek birine. Tagut diýen zatlaryň baryny taşlanmasa diye hükmani suratda näme ona söýmeli bolýar diye. Kimi söýmeli bolýar? Ha, yunasira awliya Allah. Haqiqi Allah'ın awliyalaryny söýmek farz bolýar. Allah'ın awliyalaryny näme dost tutunmaklyk ona farz bolýar. Allah'ın awliyalary kim? Ve hum ehli tevhid. Allah'ını birleýänler. Şunuňyzmy? Allah'ın awliyalary diýmeklik olanlar düşünmeli. Şu sopi gawr parasylaň näme düşünjetinde weli sözü näme tefsiri näme dilýär? Ters düşündirilýär. Şu köpçüligiň düşünjesinde näme velayetlik, welilik birinji näme yetip bolmayan derece diýerler. Dogry dämi? Birden biri yetäýse de şol adamyn näme Allah bilen näme deň saýýarlar. Ola birinji düşünjeler welilik barada bu ýalňyş düşünje. İkinji welilik näme diýip düşündirýär? Weli boljak bolsa hukmani suratda näme suwda çymolmuş. Hawada çymolmuş, ya suwda ýöremelimiş, ya sen jüýüňde puluňy sanap bilmelimiş. Düşündiňmi? Ya gözüňe seredende sen içki dünýäni bilmelimiş. Düşündiňmi? Ya sen näme ýatyr hady düşünne sen köp zatlaryň aýdyp huşunda sana aýdyp berbilmelimiş. Ya näme gaýypda diýerige edip öka gystanyňda çağırsaň ýetişmelimiş. We ölen soňam näme diýrilkdäki halynda näme sana ýetişýär, ölen soňam ýetişibilmelimiş. Bu näme musulmanyň welisiniň näme taryfy däl. Şunuňmy? Buny müşrikleň taryfy. Şunuňmy? Weli kim? Şeyhülislam ibn Teymiyye gıýtgaça açıklaýar. Weli kim diýe? Men kana barran taqiyan yazın. Weli kim? Men kana barran taqiyan kana lillahi waliyan. Kim bar bolsa diye bir ýagşy zada gowa adam bolsa diye. Allah'ın buyuran zatlaryny etýän bolsa. O gaýtaran zatlaryny gaýtýan bolsa. Taqiyan ödem näme Allah'ın ırdalygy üçin, Allah'dan gorkan üçin etýän bolsa, takwadar bolsa, ýa-da şo weli diye. Şunuňmy? Men kana barran taqiyan kana lillahi waliyan. Weli kime kan haqiqi İslam'ı düşünjetinde kim ha? Barran, gowa adam bolsa. Ve takwa adam bolsa. Gowa adam kim? Yani gowa adamlar etmeli, elbetden gaýtmaly. Takwa kim? Näme? Allah'ın odundan goranmaklyk üçin Allah'ın etdiýänlerden etmeli we Allah'ın gaýtdyýänlerden gaýtmaly. Kimde şu sıfat tapylsa diye şo weli. Men kana barran taqiyan kana lillahi waliyan. Şunuňmy? Soňandan bu velayetlik öz içinde näme derece bolup bilýär. Şunuňmy? Asly velayetliň welileň hataryna girmeklik näme eken? Kim la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah diýdi, kim aslında weli diýmek dost diýmek. Şunuňmy? Allah'ın kullarından dostları var, Allah'ın kullarından düşmanları var. Şunuňmy? Allah'ın kullarından düşmanlar kim? Ona iman etmedikler. Allah'ın dostlarından kullarından dostlar kim? Ona iman edenler. Şun weli diýmek dost diýmek. Weli diýmek o Hudaý diýmek däl, ya howada uçýar diýmek däl. Weli diýmek näme? Şu men dostum, şu men ýaranym diýmek. Şunuňmy? Kim? Awliya da köplügi bolýar. Birligi weli, awliya da köplügi bolýar. Şunuňmy? Kim la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah diýdimi? Şöyle ýam Allah'ın toparyna düşýär. Ondan aňyrda ondan näme weliligem derece. On derecelegem näme? Ol mirasdy şol derecede. On derece ondan öýüňe bagly. Näçe diýlenler artyk edibersen, we näçe haram diýlenler gaýdybersen, Allah'ın ýanynda sen näme derejäň artýar. Allah'ın ýanynda sen näme keramatyň artýar. Ýöne şu taýda näme bir zada düşünmeli. Adam näme şu derecede gediberse, takwalyk bäbinde gaýrat ediberse, haram diýilýänlerden gaýdyberse, soň hakykatdan hem Allah şol adamyny istese näme howadan hem uçurup bilýär. Şunuňmy? Yani howada weli uçup bilenak diýem zat. Şunuňmy? Ýöne weli bolmaklyk üçin howada uçmaly diýem zat. Şunuňmy? Weli adam howada uçuwanmylar, uçmanamylar. Ebu Bekirden ýokarda weli badmy? Ebu Bekirden ýokarda awliya pir ýok. Ýöne Ebu Bekir radhyallahu anhu yani eneden ölünçe bir tarih bir de aýtýam Ebu Bekir plan ýerde uçup durdy. Ya Ebu Bekir plan ýerde suwda ýöräpdir diýdi. Ya Ebu Bekir planyň juhunnak pulny bilipdir. Ya içki dünýäsine okapdyr. Bam şoňalykda. Ýöne Ebu Bekir ýa hakykatdan weli de ýok. Peýgamberler gatlagy näme adamlar gatlagy. Peýgamberler gatlagyna kimin bolsa? Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan aşagdakylar awliýalar gatlagy. Awliýalar gatlagan musulmanlar, musulmanlar hem içinde derece. Awliýa pirleňem iň ulsy kim? Ebu Bekir kimde kim? Ebu Bekir awliýalaryň ulsy däl, ikiň biri. Ýara Ebu Bekir radhyallahu anhu ýigrenýän şaý bir kafir ýa-da ilimsiz adam. Şunun welilik derecesi näme ters düşündirler.
Şoň üçin weli boljak bolsa uçmalar. Yani weli näme Allah Taala istese şonu uçurup bilýär. Düşündiňmi? Yani welin hakynda uçmaklyk mümkin. Welin hakynda suwun ýüzünde ýöremeklik mümkin. Welin hakynda adatdan daşary bir zatlyk bolmagy mümkin. Weli bir kapyryň eline düşüp daňylyk goýulsa, näme Allah tarapyn on täre suw gelmekligi, ya on öňüne saçak gelmekligi mümkin. Bu zatlar biz inkar edemiz. Yani weli boljak bol, hukman şu zatlar bolmaly diýen düşünje ýalmaz. Ve kimde kim şu zatın haýsam bolsa bir ýerini edibilse, şu weli diýmeklik ýalňyz. Şunu zady bilen hem etýärler. Şoň İmam Şafii rahimahullah näme diýdi? Şu düşünjäni näme açyklap. İza ra'ayta ar-racula yatiru fi's-semâ diýdi. Aw yemşi alal-mâ. Näme diýdi? Fa'rid aqwalahu wa a'malahu alal-kitabi was-sunnah diýdi. Fa in wafaqa fa'lam annahu wali wa in 'arada fa'lam annahu nama zindiqun diýdi. Bir adamyny görseňiz howada uçup ýören, ya bir adamyny görseňiz suda ýörep ýören, gonu wali diýmän diýdi. O näme etmeli İmam Şafii? Nämedin diýdi? Etýän amallaryny diýen zatdan Kur'an hadise getirin diýdi. Hakyky şol adam Kur'an hadisen sünnetten çykmany ýaşap ýören bolsa, ana soň weli diýin diýdi. Dedim bu zatlary şu wagtda jady boýlar etdi. O Amerikan jady boý. Olam görýän uçup ýör, köp zatlar etdi. Şoş İmam Şafii näme diýdi? Kur'an hadise deňgelse diýdi. Bilim o weli. Kur'an hadise gawat gelmedi, ýöne uçýar. Ya sudan ýöre näme? Bilim o zindiq diýdi. Ol näme? Kapyr, şeytana näme? İmanny beren kapyr bir jady boý diýdi. Şoň üçin näme? Uçmaklyk welaýatyň şerti däl, düşündiňmi? Weli uçuwan biler, weli uçmanyň biler. Ve weli adamyň näme etýän zady bir weli bir ýerde uçaýsa şonuň hemme kişilerden afdallygyna deliller. Düşündiňmi? Şoň üçin ulamalar näme de sahabalaryň döwründe kän keramet bolmady. Düşündiňmi? Keramet has kimleň döwründe köpelli? Tabiilen, tabiilen. Yani birinji asyrda Peýgamberiň asyryna, sahabalaryň asyryna näme kän keramet bolmady. Emma ikinji, üçüncü asyrda tabiilen, tabiilen döwründe näme keramet köpelli. Näme üçin? Aslında Allah Taala bir wela keramet berenni onu hemmelerden näme afdal saýanlyk üçin berenakda. Haçanna bir weli gyssananda kösenende Allah söýüp şonuň imanynyň ejizlemekligini istemän, imanyny bekeltmeklik üçin daşyny goşmaçy peşgeç berýär. Düşündiňmi? Emma sahabalar gyssandylar, dogry dämi? Diýerligine hamy soýlan sahabalar bar. Keramet görkezdiler, görkezmediler. Näme üçin? Dedem olar gönümel Rasulullah'ın medresesinden çıkan adamlar diye. Olan gattalından imanı bekemeklik için koşmaça da gerek geldi diye. Allah tarafından ve Allah'ın Resul tarafından näme olar şeyle bir terbiyelenni, şeyle bir imanlar bekelli olinni, daşından olar bir näme goşan bir güç näme bermeklige mätäs çekmedi. Şolan imanı bekdi diýerler. Emma Rasulullah öldü, ashablar öldü. Ya näme düşünüp bulan ýyzynyň geljek adamyň iman olan kudan pesrak boljak. Şoň üçin näme tabiilen döwrüne musibetler kän bolýar. Dordan bedbahtçyklar kän bolýar. Şoň üçin Allah Taala rahmet eden üçin näme käbir gullaryny goşmaçy kapdandan güç berdi. Düşündiňmi? Näme hassa iman bekar ýaly, hassa näme hakda bet durar ýaly we düşmanlaryna da şuň diýen zadynyň dogrudygyny näme bildirmeklik üçin. Aga näme oňa keramet diýilýär. Şoň üçin biz keramet inkar edemez, şefaat inkar edemez, keramet bolmaklygym hak. Yani keramet berilen adam näme diýip düşünmeli? Hemmekilerden afdal we weli boljak, hukman uçmaly diýip düşünmeliler. Kim la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah diýip ýanky aýdyşmy diýerler. Allah iman etmeklik diýdi. Bir Allah ibadet edip we özüni şirkden, butlardan, köp hudaýlykdan saklamaklyk, ana şu iman etmeklik. Şuň asly keramet, düşündiňmi? Kim iman edip kim la ilahe illallah diýen, şuň eden zady keramet. Alimler etýän zat keramet. Ulamalar ölüp gitdi şu wagt Şeyh Albani, Ibn Baz, Ibn Usaymin, ýa-da hayatda gedip beren şeyhler bar. Şunun ya biziň ýurdumyzda näme taqdir dawa, şiir molla dawa, şular näme gazanan zady näme? Keramet, düşünýärmi? Näçe 100 ýyl näme kapyryň elinde bolan ýurt. Şo taýda da sen çykyp näme tawhid öwrenýän, tawhid ýaýratýan. Peýgamberler eden zady etýän. Ondan ýokarda keramet ýok, şunmy? Bira uçdy, keramet dogry dämi? Birem gelip näme etdi? Dol İslamdan küfre çykyp barýan halka näme dadyny etdi. Peýgamberleň dawatyny edip täzeden näme barsa bolmasa köp bölüni tawhide gelmekligini, şirkden gaýtmakyna sebäp bolup peýgamberleň eden etdi. Haýsynyň keramety uly. Şeksiz howada uçanlarlanym bir topar adamlar näme täzeden peýgamberiň dinine gelmekliklerine sebäp bolanyň keramety uly.
Şoň şu näme diýip düşünmeli? Awliya diýilýän düşünjesinde ters düşünmeliler. Awliyalyk näme? Kim musulman şu awliya. Ondan soň aňyrda şu derejede näme? Allah Taala taqadyna görä näme? Gallar ya. Ýöne şu taýda bir üns bermeliler. Näme? Kimde kim? Şu awliyalykda galyberse näme? Uçmaklygyňa mümkin näme? Düşünje eýer. Uçmaklyk üçin taqadyny köpeldik başlady. Ya uçmaklyk üçin günäden gaýtmaklygyny köpeldi berse, eýer boň etýän şirk bolýar. Şunuňmy? Hem şu bäbetde adam şirke düşübilýär. Şoň şunu weli diýen adamdan köpsi dinden çykany bar. Hakyky uçdular. Nädip uçdular? Taqat edip uçdular. Haramdan gaýdyp uçdular. Ýöne näme? Ol taqat eden Allahyň ırdalygyny gazanmak üçin etmedi. Haramdan gaýdan Allahyň ırdalygyny näme gazanmak üçin etmedi. Uşşak bolup etdi, şeytanam bunu ağladı. Şunuňmy? Soň oň näme taqadyna bidgat goşdy, tawhidine şirk goşdy. Nädip özüniň näme dinden çykanyny müşrik bolanyny bilmedi. Şoň üçin näme sen näçe taqat etsegem Allah Taala sana uçmaklyk keramadyn näme eçileýin niýe uçýan. Şunu mesuda ýöremaklyk keramadyny eçileýin niýe etýän. Emma Allah Taala näme eçilmede sen näme uçup bilen aqwady. Şoň üçin biz näme taqady etmekligi iterýän zadymyz näme bolmaly? Allahyň ırdalygy. Ve haramdan bizim gaýtmaklygymyza iterýän zat näme bolmaly? Allah'ın näme arzalygy we onuň näme gazabyndan gorkanlygymyz bolmaly we onuň jennetini umid edenligimiz bolmaly. Emma bir ýeriniň zehinine, diňe şunu taqada iterýän zat näme weli bolmaklyk, bir derejä etip uçmaklyk, şunuňmy? Nebidiyim kabul banklara, zatlara gelip pul ogurlamaklyk ya uçup käbä gitmeklik. Şuňa zatlar bolsa ya arak içenek, zina edenek, günahlar edenek. Niyetem näme? Şeýdip gediberine bakym menem uçaryn, eýden, beýden. Şu niyeti bolsa eýem oň etýän zat näme? Şirk bolýar. Şirk bolýar. Tayyip ve yunasir awliya Allah. Tayyip näme lazim näme diýdik? Şu tawhidiň sen talap etýän zat näme diýdik? Kim Allah'ını birlap, ha? Tawhide gelip ve Allah'dan başga ibadet edilýän zatlar terk etse, hukmani suratda ol Allah'ın awliyalaryny näme söýmeli bolýar diýdik. Şu söýgüýüniň näme diýip açyklady söýgüýünim? Yunasiru diýdi. Yardamçysy bolmaly diýdi. Diňe söýgüniň bilen çäklenen ha. Söýgüniň bilen çäklenmek bolany. Gördüň wagtyňa bir ýerde bir musulman dogondan garylýar. Sen hem elinden ha edeýin diýsen, malyňdan edeýin diýsen ya dilinden edeýin diýsen näme kömek berip başarýan. Eden hak diýdiň men söýýän diýen. Maşallah men olur söýýän diýen. Ýöne et diýen eden hak ýok. Söýmeklikden maksat diňe söýüp gezmek dällany yeri gelenine yardım edibilýän bolsaň yardım etmeklik. Tayyip awliyaullahlar kim? O kim weliler? Ve hum ehli tevhid. Allah'ını birleýänler. Kim weli? Allah'ını birleýänler. Emma o müşrikçiligi çağırýan olar näme awliya-uş şeytan. Şunu olar näme şeytanyň weliler. Şoň şu hukmani suratda ya alın ya inşaallah näme Allah Taala ömre wagty bereket berýär. Dersedik geçer Şeyhül İslam ibn Teymiyye bu kitaba näme di El-Furqan beyne awliya-ur Rahmani ve awliya-uş şeytan. Rahmanyň awliýalary bilen şeytanyň awliýalarynyň ara tapawdy. Nädip näme bir-birinden seljermeli, tanamaly. Şo arada kitap ýazan. Allah Taala'nın awliyalaryny aýtýar, wasflaryny aýtýar. Soň şeytanyň awliyalaryny aýtýar, wasflaryny aýtýar. Şunuňmy? Şonda birinji getirýän näme wasflarynyň biri hakyky weli boljak. Bolsa Allah'ny birleýän bolmaly. Şunuňmy? Iň söýýän adam näme Allah'ny birlemek we ony birleýän adamlar bolmaly. Şirki girenýän bolmaly, şirkden gaýtýan bolmaly. We dolu durmuşam näme sünnet galibinden çıkmayan bolmaly. Kysgaça jemlämizde näme diýip aýtýar? Şeyhül İslam umumi Allah'ın awliyalarynyň, Allah'ın welileriniň wasfyny iki zatda jemleýär. Birinji galibi näme? Umum ibadatda näme? Tawhid galibinden çıkmayan bolmaly. Ve umum hayatym sünnet galibinden çıkmayan bolmaly. Allah ibadat edip näme? Sünnete göre ýaşaýan bolmaly. Şirk müşrikin näme? Awliya şeytan olaram derece. Şunuňmy? Ýöne näme? Awliya şeytan tawhide düşmançylyk etýär we sünnete üns beren. Şunuňmy? Delil pelil bilen işi ýok. Hawasyna gelen zat etýär. Tawhid ýigrenýär, şirk rawaşlanýar. Allah'dan başga näme çağırsanız çağır berin diýär. Bu näme? Şeytan, awliya-uş şeytan. Şoň üçin kim awliya-ur Rahman kim? Allah'ın awliýalary kim? Hum ehli tawhid. Allah'ny birleýänler, bir Allah ibadet etmeli, bir Allah sığınmaly, bir Allah'dan soramaly. Hemme gowluk etmeklige seni iterýän zat näme? Allah'ın razylygy bolmaly we hemme erwetliklerden sen gaýtmaklygyňa iterýän zat näme? Allah'nyň dowzahyndan gorkýanlygyň bolmaly. Allah'ın näme? Jennetini söýýänligiň bolmaly. Şu zatlar bolmaly. We yuadi we yubghida ahle'ş-şirk. Ve hukmani suratda näme? Ehli tawhidi söýüşýärlik. Allah'ın awliyalaryny söýüşýärligam
ehli şirki, müşrikler nämetmeli, ýigrenýän bolmaly, yubgidu we yuadi we olara garşy düşmançylyk etýän bolmaly. Nämäňden gelse düşmançylyk etmek. Elinden geldim, galamyňdan geldim, yaraňdan geldim. Näme zadyň bilen düşmançylyk edilýän bolsaň, şirke we ehli şirke düşmançylyk etmeli. Näme üçin? Mesele şuna gelip çykýar. Näme üçin söýmeli we näme üçin ýigrenmeli? Näme dedik biz? Biz hemme gowlugy söýmeklige näme iterýän zat näme? Şo gowlugy Allahyň söýenligi bolmaly. We hemme erwetlikden gaýtmaklygyny iterýän adam näme bolmaly? Biziň iman etýän Allahymyz şonu erwet görýär we bize de farz etdi erwet görmekligi. Söýen zadyny bize de söýmekligi farz etdi Allah Taala. Ýigrenen zadyny bize de ýigrenmekligi näme farz etdi. Şoň üçin biz ähli tawhidi, hakyky musulmanlar näme üçin söýýär? Allah söýen üçin söýýär we Allah söýdiýän üçin söýýär. Taýip şirkleri, müşrikler näme üçin ýigrenýär? Allah ýigrenni we bize de ýigrenmeklik farz etdi. Şoň üçin ýigrenýär. Diňe näme biziň aramyzda şahsy dawamyz bolan üçin näme? Emma sopulan zatlaň biz bilen dawasy näme? Allah üçin etýärler, ýa şahsy behwitler üçin etýärler. Şunuňmy? Halk kimal ya, halk hakykatdan näme? Gapdanyn yalan töhmetler berilmese halk hakykadal ya. Şunuňmy? Sada gelip bolan adam näme? Hakal ya. Tayyip, hakkı alsa, hak kimde var? Tevhidlerde var, müşriklerde var. Tevhidlerde var. Onun halk tevhidlerden hakkı alıveriyor olin. Eyyem, alınyan adam halkın içinde avra yartıyam ya, sözü alınmayan. Sözü alınyan, tayyip. Ön ehli tevhid döremözünün Türkmenistan'da. Kimin sözü alınyadı? Müşriklerin, komünistlerin, ateistlerin sözü alınyadı. Bu ehli tevhid geliverdi ol näme? Halkın içinde orna ile alıp başladı. Halkın sevgisini alıp başladı. Eýem olar eklençlerden alıp başladı beýlik topar. Düşündüňmi? Halkın içinde eýem olan kimden alıp başladı. Ondan biziň garşymyzda düşmançylyk etdiler. Taýip. Inne olan biziň garşymyzda düşmançylyk iteren zat näme? Allah boldymy? Ya şahsy behwitleri, ya puçak öňkü näme halky Allah gazanan pullary boldy. Şo zatlar bol Allah üçin bolmady düşündüňmi? Emma biz näme üçin düşmançylyk etýär? Öňem diýdik, şuna şennem diýdik. Näme? Meçitlerem gerekkä bize, dogry dämi? Olan at avrayam gerekkä, dogry dämi? Olan ahunlyk ady doğanam gerekkä. Hakykatdan şo näme? Ahunlar şirklerinden tövbe edip tevhide gelseler. Men oturan yerimden suw berýän, söz berýän. Şol ahun hakyky Allahyň we Rasulunyň dinine gelse, men gidip şo ahunyň näme? Täreplaryny aýagyny ýuwjak. Allah öňünde näme söz berýän. Biz olar bilen näme? Şahsy behwidimiz üçin, ya cüýümde düşen pul üçin dawa etmedik. Bize dawalygy näme? Iteren zat näme? Allah näme dawa edin müşrikler bilen dedi. Şunuňmy? Tawhide çağırın. Şun garşysynda kim dursa da näme? Ýigrenin dedi. Bize Allah buýurýan üçin näme? Ýigrenýär. Emma olardan biz pula, wazifa hiç adama täşde näme üçin? Dedim Allah berip dur bize. Allah Taala Razzaq. Şunuň Allah berip dur, ýetirip dur. Yani olar biziň garşymyzda düşmançylyk eden zat näme? Olar gidip hökümetiň ýüregini bulap, hökümeti biziň üstümizde kuş gördüler. Olar iteren zat näme? Allah bolmady. Şunuňmy? Allah bolmady. Emma hakykatdan olar iteren zat Allah bolanmady. Sen ahun näde? Kur'an agdarýan, dogry dämi? Ya hadis diýip gurulýan. Gel delilleşmeň bilen. Şunuňmy? Ya da men diýilse men godaňa tutlar. Kim tawhide çağırýan bolsa, kim bir Allah'a ibadet etmeliýär. Gel delilleşen hakykatdan ahun bolýan bolsa, näme üçin onu on üstüne aýdyp näme tutturup azap berdirip ya bir topar näme heleýin dul goýdurup çağasyny yetim alyp oň alyk hereketler. Sen ahun hakykatdan elinde meçit bar, et baglanma, medreseleň we kitap ýadan kasete çykarýan. Gel delilleş, köpçülüň öňüne çykardany mene bir musulman doganmy Wahhabi adaşypdyr, näme şuň tawapma sebäp boljak bolýar. Ine de şuň bilen delilleşýän, sen deliliň näme, men delilim mi? Gel şey, olar näme beýdanaklar, düşündiňmi? Sebäpim olar iterýän zat näme? Allah däl. Düşündiňmi? Olar iterýän zat näme? Müminler ýigrenmeklige şeytan we şahsy näme? Behwitleri. Şoň üçin näme? Birden biri bizden sorasa, İslam gowluga çağırýar, dogry näme? İslam bir tüýsek näme? Bir ýigrenji irady aýyrmaklyga bir gelen bir salamat diýil. Emma siz köp kişi bizden näme aly bilmeýän zat şu. Siz bir tüýsek bir topara gowwarmeliýäňiz, bir topara ýigrenmeliýäňiz. Umum İslamym näme çağırýar? Gowluga çağırýar da İslam. Hatta et güjügem bolsa näme? Garynja bolsa da kömek etdi ya, dogry dämi? Kafiram bolsa näme? Zulüm etmedi diye. Ondan biz din diýäs, Kur'an, hadis diýäs, näme? Käbir adam aly bilen. Kur'an diýäňiz, hadis diýäňiz.
bir görayman da Allah näme adamlar ýöne bir tüýsek bir topar adama siz ýigrenç taklaýaňyz. Olar düşünýär musulman ýylda musulmanyň kalbyna ýigrenç bolmaly düşünýär. Musulman ýylýanda diňe näme söýgü mahabbatly mahrawan şuňala adam bolup gelmeli. Şek şübhe ýok. Musulman şolaň diýişýärlik gelmeli. Biz näme söýgü mahabbatly mahrawan adamlaram ýöne şulaň içinde ýigrenmeli adam amma. Onam kim üçin ýigrenýär? Allahyň ýigrenýän üçin. Ve näme oňa da diýär sen täzeden azajyk İslam okap görýär. Rasulullah näme diýen? Rasulullah hakikaten sen wasfyň deden bolsa Rasulullah jihad etmez da dogry dämi? Rasulullah jihad etdi we bir topar adamlar ýigrenmeklikde sogap berdi. Bir topar adamlar öldürmeklikde näme sogap berdi. We şolary öldürmek üçin gidip ýolda ölen adam eden en afdal adam diýip aýtdy. Şoň üçin näme terp düşünmeliler. Biziň İslamymyz näme? Biziň Allahmyz, biziň Peygamberimiz hemme gowlugy gowlugy etmeklige çağırýar we hemme gowlugy söýmeklige çağırýar. Şo babatda näme? We hemme erbetligem söý sen oň bilen deň bolma diýär. Ýok, erbetmi, şirkmi näme? Ona ýam ýigrenýär. Şunuňmy? Şoň üçin näme biziň dinimizde el-hubbu fillah wal-bughdu fillah diýilen bir zat bar. Allah üçin söýmek, Allah üçin näme ýigrenmek diýilen zat bar. We söýgü diýilen zat biziň kalbymyzda da näme? Diňe Allah söýdiýen üçin döremeli we ýigrenç diýilen adam näme? Diňe Allah ýigren diýenligi üçin ýigrenmeli. Ondan bärde näme söýgü ýigrenç diýilen zat näme? Bolmaly. Hakykatda bir adam söýgüsini ýigrenjin Allah üçin näme edebilse, näme jazasy bar şoňa? Näme ejri bar? Näme sogap bar? Allah näme öz söýgüsini şoňa wajib etýär. Şunuňmy? Allah öz söýgüsini näme şoňa wajib etýär. Şoň üçin näme biri Muaz ibn Jebel diýen sahaban näme görünne barýada näme diýär? Wallahi men sen söýýänni. Muaz ibn Jebel näme 3 gede kasam iştirip sorýar. Yani men söýýän, ýöne söýgüň aňarsynda bir dünýäwi bähwitleňen bamy, ýa-diňe arasy Allah üçin söýýän. 3 gede kasam iştirýär, olam 3 gede näme kasamyndan soň wallahi sen diňe näme Allahyň ırdalygy üçin söýýän, senden näme dünýäň portasyndan umyt etýän adam ýok. Bir näme seni Allah üçin söýýänlerine. Şonu näme diýär? Onu eşitmen Rasulullahdan eşitdim diýär. Kim näme bir guluny bir gul bir doganyny näme Allah üçin söýse we hiç dünýä bähwidi bolmady diýär näme wajabet lahu mahabbati diýär. Men söýgümem şoňa wajib bolýar. Şunuňmy? Şoň üçin näme Allahyň söýýänini söýmeklik näme bizi Allahyň näme söýmekligine iterýän bolsa tersini Allah goý. Allahyň ýigrenenini ýigrenmesizligi näme iterýär? Bizi Allahyň ýigrenmekligine iterýär. Şoň üçin näme kim Allahyň näme ýigrenji adamsy bolasy gelýär. Bolasy gelene şoň üçin biz Allah'ın ýigrenen adamlardan ýigrenmeli bolýar. Şunuňmy? Ýöne ýigrenjimiziň hem näme? Çägi bar. Şerigatyň näme? Çägine görä ýigrenjimiz bar. Ýigrenmelimi gidip o öldürmeli, gyrmaly, oňalak zat ýok biziň düşünjemizde. Şerigat nähil suratda ýigrenýär, şoňalak näme suratda ýigrenýär. Taýyp. Näme üçin ýigrenmelidik? Sebebi näme? Bizi käbir topar adamlary, müşrikler ýigrenmekligine iterýän zat näme? Sebebi näme eken? Lianna Allaha yubghiduhum. Allah olar ýigrenýän eken. Şunuňmy? Fa anta tubghidu men yubghiduhumullah. Şoň şu näme senem Allahyň ýigrenýän. Şoň şu musulman hiç haçan näme? Ýanky käbir aýdylýan şübheleri alınmaly. Hakykatda biz bir ýerine ýigrenemiz. Näme? Ýöne ýigrenemiz. Lakin Allahyň ýigrenýän üçin ýigrenýän eken. Amma allazi yaqul ana ما علي إلا نفسي ولا أعادي الناس وأبغض الناس وأكفر الناس. أما كافر adamdan yankı şübhe ağırlanıyor. Men näme her kim ödüne bek bolmalymy? Kafir näme? Bolgusuzca gurrunlar açýar, aýtýarlar. Şunu Kur'an hadisin garşysyna şeýle owadan söz aýdylanan moda bolgusuz söz bolýar oglanda. Näme goýuna möz aýanyny nasarlar, geçine möz aýanyny. Yerinde dogry gurrun, dogry dämi? Ama Kur'an hadisin garşysyna ulananyny aýama bolgusuz gurrun bolýar. Şunuňmy? Haçan ataba bolan dana sözler, hikmetli sözler gowy bolýar. Haçan Kur'an hadise garşy gelmese, şunuňmy? Şoň o sözüň özi yer jagasy bar. Goýuna möz aýanyny nasarlar, geçinem, şunuňmy? Ama bu mesele gelende näme? Ola şekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok. Goýuna möz aýanyny nasarlar näme? Geçinem öz aýanyny näme deýne diýen ýigrenjek bolup, birine düşmançylyk etjek bolup. Özüme bek boloýyn, diýilenje zatlar edeýin, gaýtarlanjy zatlardan gaýdaýyn, bollu diýär. Şunu. Olara biz näme Allahlaşýasmy, Allahlaşmaýas. Näme diýär olara? Naqulu lahu. Ente ma kafarta bit-tagut. Sen şeýtmekliňe ýam sen näme? Tagudy taşlap bilmediň diýär. Şunu.
sen tağutu inkar etmedin diye. Tağuttan saplanmadın, kafirden saplanmadın diye. Tabi kafirden saplanmadın imanı bitti mi? Ya imanı bitene. El-kufru bit-tağut min lazimihi muadatu ehlillah. Muadatu a'daillah ve bu'du a'daillah. Şunun mu? Beydiyse näme bir diye yo men yigren. Näme men kafir däla diye. Men kafirler taşladım ha terk ettim ha diye. Şoň üçin biz oňa näme diýýär? Kafir terk etmekliň bir miwesi bar. Olam näme? Terk eden kafirňa näme yigrenmeli sen diýär. Şununmy? Emma sen yigrenip başaramak diýär. Yo men olardan näli? Özüm olardan saýamagam. Ýöne näme görüp, näme görüýmay diýär. Olar yigrenjek bolup, düşmançylyk etjek bolup, öldürjek bolup, eýtjek bolup diýär. Biz oňa näme diýär? Sen tagudy terk etdim diýenem oňa et başarmasyň. Näme üçin? Sebäp diýsen näme? Biz o diýilen söze näme irtibar edemiz. Her bir sözüň öz bermeli miwelary bar. Şu taguda da haçan kafir bolanda taguda inkar edilene näme diýär? Min lazimihi şoň näme? Bir sana näme bermeli miwesi bar hukman. Olam näme? Muadatu a'daillahi we bughdu a'daillah. Allah'ın düşmanlarına düşmançılık edip Allah'ın düşmanlarını yigrenip başarman. Haçan neten? Allah'ın düşmanlarını yigrenip olara düşmançılık edebilsen, ana şonuna sen näme tagudu kafiri näme yigreniniň terk etdiň diýilýär. Allah Taala Mücadele 22-nji suratynda näme diýär? 22-nji aýetinde näme diýär? Ene mu'min şu diýär. Soňam wagtlaryny aýtýar. Taýip, soňam aýet gutarýar. Näme diýip düşünmeli? Taýip, şu wagtlar tapylmadyk mu'min onda mu'min nälik düşünmeli bolýar. Düşündiňmi? Näme la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. La tajid tapmarsın diye Allah ve ahiret gününe iman eden kavmin arasında diye. Allah ve ahiret gününe iman edenlerin arasından diye Allah ve Resulüne düşman olanları söyleyenler tapmarsın diye. Hatta şu Allah ve Resulüne düşman olanlar olan ataları olsun, oğulları olsun, doğanları olsun, yetireleri olsun diye. Yigrenyenlerler diye. Tayyip bir yerinde ben Allah ve Resulüne ve ahiret gününe iman ettim dedi. Öyle kakasını yigrenip bilene. Müşrik kakar, öyle yigrenip bilene. Atama diye, ne ben atama yigreneyim. O bağrımdan öyle çağama diye, iyilim günüm ol diye. O sen bir kalbinde zerre kadar bir rehim şefaat yok mu diye. Doğru men o Allah'ın anım diye peygamberine ananyan ölmek hak direlmek hak onan yani. Yöne näme? Edil bulor yigrenmeli ama yoktur diye. Şoň şu yigrenen hak. Näme? Olaýam näme mümin bolmaýar. Şimdi mukmani suratda näme bolmaly? Allah Taala'nın aýdan sypatyna mümin bolmaly. Hakyky müminler kimdir diye Allah Taala. Allah we ahiret gününe iman edenler. Ha? Tapmarsın diye olan içinde näme Allah ve Resulüne düşmançılık edenlerin söyleyenlerin. Hatta şu Allah düşmançılık edenler olan ataları ya näme balalar, bala çağaları ya doğan kardeşleri ya tire kavm bolsa näme söyleyenlerler, yigrenýänlerler. Hakyky näme Allah we näme ahiret gününe iman edilenine iman sende näme şu eserini vermeli. Sana şu täsiri yüze çıkmaly. Ve yine Tawban 24-nji aýetinde näme diýär Allah Taala? قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Kul näme buyrugy işligi. Kime buyurulýar Allah tarapyndan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed, ey meniň peygamberim aýt diye. Aýt diye. In kana aba'ukum inne sizin kakalaryňyz diye. Ve abna'ukum ve çağalaryňyz diye. Ve ihwanukum ve dogan garnaşlaryňyz. Ve azwajukum ve arayallaryňyz. Ve aşiratukum ve kavm gardaşlaryňyz. Ve amwalun iqtaraftumuha ve gazanan mallaryňyz. Iqtaraftumuha gazanan mallaryňyz. Ve ticaretun ve sizin etyen sevdalarınız tahşevne kesadaha. Ödem näme? Adam sevda edenden nämeden gorkýar? Käwet kesadinden gorkýar. Utular mukamy edip gorkýar. Ben sevda gyzyk kılýan. Sevda eden adam elmadam utorny weden aqtany. Sevda etýäňiz diye ödem şu derejede näme? Utular öýdübem gorkýaňyz diye. Şonda da näme etýäňiz? Yani deňeşdirýän adam iman nilýän adam näme? Edil sevdagaryň sevdasy alap. Sevdan yoluna göre yürümesen, sevdanda utuşmayalık. İman eden sanım, imanın yoluna yürümesen, sevdagarın sevdada utuluşayalık. İmanlı adamın näme? İmanlı utulayan yerleri var. Şoň şu näme? Ve ticaretun tahşawna kasadaha. Ve näme? Utularna edip korkup näme? Etýän sevdalaryňyz we mesakin tardawnaha.
ve söyüp razı olup yaşayan meskenleriniz, zaylarınız diye, oğullarınız diye. Ahabbu ileykum minallah. Allah'dan hem size söygülü mü diye. Ve Rasuli ve onun peygamberinden hem size söygülü mü? Ve cihadin fi sebili ve Allah'ın yolunda cihad etmeklikten hem söygülü mü diye. Tayyip. Onna bir näme biz mümin bolsak näme diýmeli? Allah Taala'nın Rasuli ummatyna näme görönüne we görmediğine. Rasulullah'ın ummatyna näçe bölünýär? İki bölünýär. Gönümel gözü bilen göreni we gözü bilen görmedikleri var. Şu Rasulu näme Allah Taala